Şu wagt tedbirli bolun, soňky puşman özüňe düşman bolup biler. Medipol Üniversitesi aýyň 7-sinden 10-njy aralygy ders saýlawlary bar. Hökman wagtynda dersleriniz saýlan. İstanbul Bilgi Üniversitesi fevral aýyň 13-nde randewu alınýar. Aýyň 16-syndan başlap ders seçimleri başlaýar. Häzir randewu alyň we dersleriňizi wagtynda saýlan. Altınbaş Üniversitesi 1-nji kurs talipler dersleri öz evi sistemi arkaly saýlap bilerler. Giç galmaň. İstanbul Gelişim Üniversitesi 1-nji kurs talipler awtomatik ýagdaýda dersleri saýlanylýar. Ders saýlamaňa zerurluk ýok. Dil kursu okuyanlar siz hem ägah bolun we şeýle ynamly maglumatlary wagtynda bilmek isleseňiz, alajem danışmagyna goşulun we bize agza bolun. Alazine Consulting.